Türkmenistanyň konsulu Bazarbay Käbäýew Owganystanyň Faryab welaýaty Andyköy şäherinde Amerikanlardan galan köne polkliniki täzeden dikeldip berdi. Türkmenistanyň konsullukları daşary ýurtlarda öz watandaşlaryna kömek bermeň ýerine başga ýurtlaryň halklaryna kömek etmeyi hezirlik bilen amala aşyrýarlar. Açylan polklinik Owganystanyň türkmenler üçin açyldy. Emma da şowuzdan gelmäge dowam edýän habarlarda Türkmenistanyň öz halky ýurdun içinde garyplyk, keselçilik we işsizlik içinde azap çekýändigi görüp bilýäris. Videoda görülýär ýaly pensiýasy ýaşamagyna ýetmeýän gartaşan adamlaryň şäheriň hapa gutularyny gezip, durmuşda galmagyna peýda berip biljek her türlü zada mätäşdigini görýäris. Teňe gartaşanlar däl, eýsem her türlü ýaşdan adamlar hapalaryň içinde örjeýär. Bu görýän adam ýene haýwanlar üçin iýim gözleýär. Türkmenistanda mallar üçin iýim gymmat we köp halatlarda ýok bolanyny sebäpli adamlar haýwan saklamak üçin hem hapalary dörjemeli bolýarlar. Ýogsa da Türkmenistan tebii gada we nebite baý ýurt. Ondan hem üçin beýle derejede garyplyk bar diýilen sonra ýurt içindäki watandaşlarymyzy biňjal edýär. Zatlara garamazdan Bazarbay Käbäýew Owganystanyň halka kömek edýär. Emma Türkmenistanyň içindäki halk bolsa garyplykdan ezir çekýär. Andykoýda açylşykda Käbäýew Faryawyň türkmenlerine Sapar Iklimow we Halmurat Söýünow dinlemezliklerini haýyş edipdir. Olar size dost däl diýipdir. Bizler Türkmen, bizleriň 30 ýyldan bäri hiç ýyl eýe çykylmadyk Owganystanyň türkmenleri birden eýe çykylmaga we kömek edilmäge başlandy. Sebäbi Iklimow we Söýünowyň täsiri Owganystanda da görülip başlamagy Türkmenistanyň terrorist hökümetini howsala salýar. Olaryň esasy maksady Owganystanyň türkmenleri hereketden daşlaşdyrmak bolýar. Şeýlelik bilen serhediň ötesindäki türkmençiligi türkmeniň syýasatyndan uzakda tutmak maksat edinilýär.